Hemmejaňyza salam mehribanlar. Habarsyz galma gepleşimizin 355-nji bölümüne hoş geldiňiz. Dostlar, geçen bölüme işler bilen men alyp baryp bilmedim. Ýöne geçen bölümdäki energiýany bu bölüme goşup alyp bararyn. Dostlar, men energiýamy sizem energiýa goşasyňyz gelýärmi? Onda ýekeje like, kommentariýa galdyryp bilersiňiz. Ve baga Ezer Studio eger taýyn bolsaň, onda ýöredik. Ona näme? Klip täzeliklerine başlaýas. Elbetde Firuzadan söýdüňmi? Öňkü arada hit bolan täzelenim aýdymyndan soňra hakykatdan hem täzelenipdir we bu aýdymy toýlar çaýkajak aýdymyň biri bolupdyr. Gülale Gulmuradowa fit Ayda Ýözüň One Love. Bu ikiliň aýdymlara hemişe ýarýady bölen ýöne bul aýdymy bir hirrak hit bolmajagy meňzeýär. Ýöne aýdyp geçesim gelýär, Gülaleň obrazy prosto bomba. Ýöne biziň gözümizde şo sadaja Gülale galypdyr. İldeşimiz Arsen Şahunstan täzeje aýdym Napишика. Arsen ağa beýle köp owudan gyzar. Nerden tapdyň? Напиши-ка всем девчонкам, всем Маринам, всем Каринам, Ильянам и Дианам и другим всем половинам. Eldar Ahmedowdan bir näçe konsert görnüşinde klipleri hödürledi. Ve hemişekiler ýaly hindi tagamda bolupdyr. Ýöne Eldar ağa aýdymlara söz ýok. Klipleri mundan has gowlaryna garaşýar. Saçı geceminde, gönlü gündüde, aşık mendimene, dilim barmadı. Emin Aura fit Z unutoly klibi. Bu klibini hem senariýaly hödürläpdirler we Jeyçin Nurun aýdyşy ýaly senariýaly klipleri Şahzat Batyrov iň gowy edip işleýär men pikirimçe de Türkmenistan boýunça senariýaly kliplerde şu wagtda çeli Şahzatdan gowy işleýär. Gawat gelen o. No. Tanışmıyor. Hiç duymadık yani, tanımayalım yani, hiç bulmadık yani, onu da hiç duymadık yani. Soňky döwür AI-da klip ýasamak moda bolupdyr. Şeýle kliplerimiziň ýene biri Durdy Durdyew'dan Menki ýalanmy? Indi sen kaçın menki yalanmayım, söýseme men soňunda sen gowy meni minni yamanmayım. Wagt bejerip bilermisin bu ýüregime salan yaralanmayım. Şad Öwöz hit bolan 50 aýdymyna täze klip hödürläpdir. Men şu Şad Öwözüň öz bolşulçy tagamyny halaýan-da. Arzularım bari elli ali Sevgi şeyle zadi unuttur ya bardati Arzularım bari elli ali Sevgi şeyle zadi unuttur ya bardati Settar Kömekow köneje näzig aýdymyny täzeden işläpdir we TikTok formatda hödürläpdir. Siz bu klipi göräňde agam energiýasy prosto bomba. Sen näçe ýaşyndasyň şu aýdyp çykanda? Ay bilemem 3 ýaşlarynda bardyr. Settar ağa toýumy hökman çagyrjak gelersiňizmi? Gelýäs jan ses şahaçygymyza elbetde jahan bagşy bilen. Bolmasa aýdymy gaty gowy bolupdyr. Sesiňe saglyk bagşym. Eger gapy toý etseňiz jahan başynam çağıramy? Gerek hökman. Hökman. Bitip bolsa. Gomada düşäýmese. Yencilmeni ulanmak hiç Yencilmeni ulanmak hiç Öňüňde ağa bolmasa Yine bir jan ses täzeligimiz Rüstem Haliyev'den bir del, iki del, üç del tutuş albom hödürläpdir. Men sevmedim doğrusun, etçilere yarar.
Dostlar, bu hepde kliplerimiz gatyken, ýöne MP3 täzeliklerimiz hem ondan kem galanyk, hananly dowam edýäs. MP3 şahajagyna başlaýas. Selut oklayıcı ve Ihlas Dadaev ve Twist. Sen bolaydymy? Kavun kapısını aç, şu yerde muttan borasın geliyor. Minni sen mah senni men her bir ýazylan seçerim sen. Mehribanlar, Nazir Habibovdan täzeje aýdym, yüregimden urdun. Bu aýdymyň sözleri gaty manyly we Naziriň aýdymlaryna siňdirýän duýgusy gaty başgaça. Şo sebäpli hem hemmeniň yüreginde orun alýar. Yüreğimden vurdum benim, soğudun için senin, yaktın benim bağrım. Ey dünya, yine arın var mı de, harcatmadın ben. Enniki täzeje aýdym Azat Dönmezovdan, Maryam. Sen kışta akçakarım, asmanımda kıyayım. Kim gitse de sen gitme, sebebi sen mentayım. Yine bir täzeje aýdym Han geldi Toýlyewden, gaçyň menden diýe. Ýöne näme kimden gaçmaly, nira gaçmaly belli däl. Men bir yaman biri, günahsız yaktılar diri. Bahar öttü baştan, yağar kışın kari, doyurdu gip kıyvattan. Dostlar, görüşüňiz ýala. Bu hepde MP3 täzeliklerimiz gatyken, olaryň ýene biri Batyr Muhammedowdan. Mercenim, mercenim, seyçegim, keyçegim, anqa seygim etijegim. Oynetme, oynetme, näretme, näretme. Başlaýas TikTok täzeliklerimize. Söhbet Jumaýewdan. Köýtön dagmy, köpet dagmy nirde düşürlenem bolsa, gaty owadan bolupdyr we täzeje kliminiň sömkalaryny paýlaşdy. Näme aýdyma kliwam? Netivedenden evi devam edip bir tane ayırmış edik ayrışanın. Olunlarını bilmişmeyin işte. İş edinip dağa minirli ve şuraya owadyn peyzajda owadyn klip düşürüp başlady. Näçe wagtymyz gitdi, ýarymyza Amerikan turistlere şendi gelip gitdiler. Yine bir TikTok täzeligimiz gelýär begenç öreden täzeje aýdymyň bölejigini paýlaşypdyr. Ve bu aýdymyň sözleri oglanaryň ýarsynyň diýseň ýa ýarsynyň köprägini diýseň bolýar. Değişilmika diýen. Birje eşitip görüň. Köpçülükte ütken olya yekilikte. Yalvar yara, yalvar yara, yalvar yara, yalvar yara. Silan başımın tacı, silamadığa kapın tutuvacı. Dostlar, indi gelýäs iň gowaran şahajyklarymyň birini, köneler ýatlaryň şahajagyna. Anuş Murat Durdiýew, Leyla aýdymy. Bul aýdym çykanyna menem gijikdim bölen ýöne entägem söýüp diňleýän. Inniki ýatlaja kön aýdymlarymyň biri prosta nostalgiýa. Kakış Aman Durdiýew, Şemal näde edip aýdymy? Şimal nerede? Şimal nerede? Evet yaşıgın, güller nerede? Evet yaşıgın, yarın nerede? Yalvarırsan senin, toy günü ayrı gün, söyleyeyim şugun. Indi gelýäs tesvirler okamaly şahajygymyza. Geçenki bölümde ilkinji tesviri galdyryp berekella sözüne münasip bolan dostumuz Bayram ağa 8302'den gelýär. Udaçy diýip ýazypdyr. Sag bolun agam size de. Inniki owadan tesvirlerimiziň biri gelýär Ihlas Purliýewden. Bu ýöne bir tesvirder eýsem şahyrçylyk nemesi. Nemesi okuýuby. Mejeteme ýagty ýol, sesiň ýanglanýar. Halkyň kalby bilen yürekler baglanýar.
Jeýti nur bilen bile ösüşek adam, sözlerin güýç bolup atjar täzezam. Her gepleşik bir umyt, bir ilham çeşmesi, dinleýijiniň kalbyna düşýär onuň nury, dogry söz, päk pikir ýol görkezýär öňe, şan şöhratyň arsyn, dünýä dolsun saňa. Medjetama dowam et, sesin hiç susmasın. Jeýti nur bilen bile arzularyň puç bolmasyn. Halk üçin hyzmatyň hemişe dowam etsin, her täze gün bilen üstünlükler gelsin. Bu gutlaw sözlerim kalbymdan çykýar, ihlas bilen ýazylan setirler ýanglanýar. Ihlas Buliýewiň adyndan diýilip, size baht üstünlük arzu edilýär. Menden kiçiräjik sowgat boşgudy diýär. Ay bula kiçiräjikde ullakan sowgat bolupdyr. Ýöne, näme üçin men ýok bu boşgudy? Indikiňe maňa garaşa. Ahlak berekellah. Gelýär indiki tesvirimiz Cemil Azatbaýewiçden. Berekellah, Meýlis Halbaýew bilen gepleşip geçiräň mümkin bolsa diýär. Nesip bolsam geçirer. Yeňiş garýagdy dostumyzdan gelen tesvirimiz şeýlerek. Jeýti medjetama salam aleikum. Men şu ay Jeýtiden türkmen eşikli tahyaly görmek isledim. Gelişerdi birat, işiňde üstünlük diýipdir. Jeýsaň özüni. Bolsa ine Mehrişkamda tere türkmen eşikli ýakalyjy taýja giýip gelendir maňa derek. Indiki tesvir Bägül doganmyzdan. Selviňem, amalyaňym aýdymlaryny gördüm, haladym yaman diýär. Bizem haladyk. Mehribanlar, bu hepde klip we MP3 täzeliklerimiz diýsenken, haýsyny halan bolsaňyz tesvirlerde ýazyň. Şeýlerik bilen mene bölüm jemleýän, ýöne iň esasy zat özüňize gowja serediň. Hoş sag bolun. Time. Gittikmi? Çünkü daha. Gıymıldan bolmasa iki yana. Oňat boldy da, ha. Tamam, uyarınıra. Örümdäki Ezber Studio. De Firuza bilen. Baş gerek energiýa. Sen maňa energiýa söz berdin ýa. Çok energiýa bilen başla. Realny gowy çykartylaydym da. Boldan ek şotatyň oý köýre, onda men aýtmam gerek. Ya boldy. Ýa-ni akdyňmy? Yo menkiler yalanmıyor, doğru mu şonu aydın? Yani öz orijinal emas, va stili var Allah'ın normal. Hiç kime mengdejek bolan formatda klip ve täzejen to etdimi. Aýtyp bersin bir sanyk. Şol näzigim aýdyp gitsinmi? Arasynda daňarnam näme öýtgeşik bolardy. O ýalykmaň bahasy görmem ýok gerek gäle diýdi. Gövne değme, oturup gidiyor kamerasına vallahi son oturuyor işte. İşte doğru mu? Muha komentarya geregem değerli hala maşul başın. Neymiş? Bak bir şey ne yürüyor. Onu nostalgiya. Näme dedim ben. O da reni nostalgiya. Tesvirler öğretmediniz mi? Öğrettiniz mi? Tesvirler